Türkmenabat şäheriniň Daýhan bazaryna alyjylar dawalaşyp bazar administrasiýasynyň sygyretiniň ýokalanyň bahasyny sähel arzanlatmagy başardy. Öňler transport meselelerini, ýangıçgyçylygyny, valyuta durnuksuzlygyny bahanalayan taraplar bu gezek gymmatlamalary esas hödürläp bilmedi. Goýak galmagal Günnäger welaýatynyň meşhur Göök bazaryna 13-nji maýda boldy. Şondan 2 gün öňden 11-nji maýda 75 manatdan bahalanan 1 kilogram sygyretiniň bahasy doýdansyz 90 manata çykdy. Bazar administrasiýasy bilen alyjylaryň arasynda goýak galmagal boldy. Adamlar etin bahasynyň gymmatlamagyna nägilelik bildirdiler. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. 20 götürümlik gymmatlama 2 gün dowam etdi. Ýerli ýaşaýjylar muňa garşy çykyp bahalary 80 manata çynla aşaklatmagy başardylar. Ýöne şonu da 2 gün öňki bahalar bilen deňeşdirilende sygarety henizde gymmat bolmagyna galýar. Türkmenistanyň dürli sebäplerine etin bahasy soňky bir näçe aý bäri durnuksuz bolmagyna galýar. Fevral aýynyň ilk hepdelerine Paýtagat Aşgabatda 60 manat bolan sygaretiniň bahasy şolgabatlar birden 70-75 manata çykdy. Birazdan ýanwar aýynyň ortalaryna Mary welaýatyna bu önümiň 1 kilogramy 60 manatdan bahalanýar. Bir näçe hepde soň bolsa bahalar 70-80 manat aralygyna ýitgäp başlady. Mart aýynyň başyna Lewa Polatynyň sebit merkezine 1 kilogram etiň bahasy rekord derejeleri ýetip 80-82 manata çykdy. Suwda resmiýetleri bahalaryň iriderli ýokarlanmagy boýunça hiç ýeri düşündürüş berip bilmeýärler. Ýöne güýt aýlaryna Azatlyk radiosynyň çeşmeleri ýurdun dürli sebitlerine mallaryň arasyna ýaýrayan keselçilik we köpçülikleýin mal ölümleri barada habar berdiler. Türkmenabat şäher häkimligine çeşme bazar administrasiýasy bilen arada turan goýak galmagaly tasdiklap etin bahasyna nowbatdaky üýtgeşmelere garaşlýanyny aýtdy. Beýleki bir şäher ýaşaýjysy 11-nji maýda ýerden 2-nji Daýhan bazaryna etin bahasynyň 92 manata çykanyny tasdiklady. Öňler etin bahasy gymmatlanyny, munyň sebäbini benzin gyçylygy ýa-da transport meseleleri bilen ilteşdirmäge çalışýardylar. Häzir bu urlarda da hiç ýeli mesele ýok. Şonuň üçin hiç kim täze wakalary düşündürüş berip bilmeýär. Diýip Türkmenabatda ýaşaýjylar aýdýar. Ýatda Sakmartyň başlaryna Günnäger sebitde haritlaryň bahalarynyň ýokarlanmagy şolgabatlar welaýatda bolup geçen ýangıç ýetmeçiligi we munyň bilen baglykda emele transport meseleleri bilen baglanşdyrylypdy. Şäheriň Iri Daýhan bazaryna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan gassaplar 12-nji maýda bazarda es satyn alan adamyň seýrek bolanyny, es sewdasynyň tas dolu diýen ýaly towtanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy Türkmenistana soňky aýlarda et üçünçilik bilen bagly emele meseleleriň düýüp sebäplerini anyklap bilmeýär. Ýöne soňky aýlarda bir meňdeş meýiller goňşy Özbekistanyny hem hasap alýar. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugyna görä şu günler Daşkentde 1 kilogram jylyk etiň bahasy 180 000 soň takminan $14. Sünkli sygaretiniň bahasy bolsa 160 000 soň takminan $12. Özbekistanyň statistika baradaky döwlet komiteti aprel aýyna bu önümiň bahasynyň 2 000 soň takminan 16 sent Türkmen manadynyň Garabazar hümeti boýunça 3 manat resmi kurs boýunça 50 teňe çemesi ýokarlananyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň Özbekistany dinleýijileri bu ýurtda etiň bahasynyň her aýda 10 000 soň takminan 80 sent Türkmen manadynyň Garabazar hümeti boýunça takminan 15 manat resmi kurs boýunça 3 manat çemesi ýokarlanýanyny aýdýarlar. Deňeşdirmek üçin aýdylsa Özbek paýtagynyň 1 kilogram sünkli sygaretiniň bahasynyň $12 bolanlygy nazarda tutulany bu baha Türkmen manadynyň resmi hümeti boýunça 42 manada, Garabazar boýunça takminan 230 manada barabar bolýar. Diňe resmi kurs boýunça sadalaşdyrylyp aýdylan Lewa Polatynyň Türkmenabat şäherine sygaretiniň bahasy $25 töwereginde bolýar. Daşary ýurt döwletleriniň deňeşdirilene dünýäde haritlaryň we hyzmatlaryň ýerli bahalaryny hasap alýan Nambio Cost of Living web sahypasyna görä meselen Birleşen Ştatlaryň paýtagy Washington Columbia okrugyna 1 kilogram sygarety takminan $20, Fransiýanyň Paris şäherine $21, Britaniýanyň London şäherine $14, Türkiýanyň Istanbul şäherine $20, Russiýanyň Moskwa şäherine $12 töwereginde bolýar. Şeýle bolany Türkmenabatda sygaretiniň bahasy dünýäniň iri paýtaglarynaky bahalardan bir näçesi gymmat bolýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu sebäpde 13-nji maýda turan goýak galmagaldan soňra 80 manada arzanan sygaretiniň bahasynyň henizde ýerli ýaşaýjylaryň maşgula büdjetine gabat gelmeýänini aýdýarlar. Türkmenistanyň iň pes sähmet taky 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 1410 manat möçberini kesgitlerini şeýlede pensiýalaryň iň pes möçberini hasaplamagyň büniýatlyk ullugy 550 manat döwlet kömek pullaryny hasaplamagyň büniýatlyk möçberi 520 manat hökmüne kesgitlerini Türkmen medeniýeti ýurtda maldarçylyk hojalyklarynyň ösdürilýändigini ilatyň et we süýt zerurlyklarynyň döwlet goldagly senagatçylar we telekeçiler tarapyndan üpçün edilýändigini aýdýar. Türkmen hökümeti daşary ykdysady gatnaşyklaryň ähli ugurlaryna bolşýaly es sewdasy boýunça hem import we eksport maglumatlaryny köpçülige ma'lum etmeýär.
O huzurundaki iş, tölek şertleri, çözülmedik meseleler, yerine getirilmedik wadalar sebäpli mögsümleýän işler üçin zerur bolan el güýjüniň ýetmezçiligi ýyl-ýyldan güýçlenýär diýip Azatlygyň habarçylary habar berýär. Balkandaky habarçymyz golaýdy büdjet edaralarynyň işgärleriniň tölegsiz ýekeleme, otog işlerini çekilýändigini habar beren bolsa, mardaky habarçymyz ýolötün etrafyndaky potrotçu daýhanlaryň gogoçy meýdanlar üçin otogçy tapmakda uly kynçylyk çekýänliklerini habar berdi. Bu ýagdaý ýurtda maskalasyny ekläp bilmän, daşary ýurtlara gidýän we ýerine gelmek islemeýän adamlaryň barha köpelmegi bilen düşünülýär. Häzir potrotumuzy otatmak üçin işçi daýhan gözleýär, ýöne häzirlikçe tapyp bilmeýär. Geçen ýyl potrotumuzy otap ýekeleme işine kömekleşen adamlaryň aglawa köp bölegi daşary ýurtlary Türkiýe, Russiýa işime gidipdir. Galanlary yssyk howada günüň aşagyna işlemege yaranok. Diýip ýol ötenlik kärindeçi Azatlyk bilen söhbetdeşlik taýtdy. Onuň sözlerine görä, öňkü işçileriň bir näçesi biri yssyk howada günüň aşagyna işlemek bolanok, onkologiýa keseline duçar bolduk diýip işe çykmalygynyň sebäbini düşündiripdir. Ýöneşeýlik kesele uçran zinanlaryň bir näçesi bize derman däri üçin pul gerek. Howa gızmanka ýerden salkyny we öýlen işesek bolmadymy diýip sorady. Biziň berjek günlük 40 manatymyz derman däre ýetmez diýsek, çagalarymyzyň garny dok bolsa, şol meniň dermanym öýde iýmege azyk ýok. Men janymy aýaman işejek diýip gelen 2 tane zinan hem boldy. Diýip kärindeçi gurrun berdi. Emma işçi bolýan kärindeçiniň aýtmagyna görä, potrot meýdanlary uly 2-3 tane diýen uzaklygyny işlände hem 1-2 hektar ýeri haçan otap utorjakdygy belli däl. Meniň potrodum 7 hektar. Her ýyl otudyp hatda gyrasyndaky hasyl otlary çelini ýygdyrýardym. Emma bu ýyl otogçy gaty ýetmezçiligi diýär. Beýle ýagdaý dowam etse, basym gaty ýakyn wagtda biziň döwletimizi terk edip daşary ýurtlara gitsek has köpeler. Owalarda daýhançylyk etjek adamlar, çopanlar tapdyrmaz. Diýip iş ýetmezçiliginiň ýitileşýändigini başga bir kärindeç hem tasdik etdi. Onuň pikirçe halka ýeterlik pul berilenligine hiç kim daşary ýurda eklenç etmäge gitmedi. Daýhanlaryň gadyry bolman soň pul az berilip, hatda bu kurdugyna ýetmän soň daşary ýurda çykýanlaryň sany gün saýyn artýar. Köp daýhany kesel aldy. Adamlaryň onkologiýa we beýlik näsaglyklar adaty düme üçin hem hastahana baryp bejerge almagy pullary bolmaýar. Diýip anonimlik şertinde gurlaşan daýhana aýtdy. Onuň pikirçe dermanhanadan tabletka satyn alyp bilmeýän adamlar daşary ýurtlara gidip Türkmenistanyň diýen işiniň 4-den birini edenne hem 6-7 köp hakalyanlygyny aýdan soň bärde adam galmady. Aglabaýar maşgallar eklenç maksady bilen ýurdy terk etmäge başlady. Kärindeçiler diňe gogoçy meýdanlaryna däl, buğday eklen ýerlerde hem el güýjüniň ýetmeýändigini, haşolotyň buğdaýdan has känligini gurrun berdiler. Ýakyn günlerde buğday meýdanlarymyz orma gelýär, emma plan dolar öýdemek sebäbi haşolot kän. Diýip buğday eken kärindeç aýtdy. Şu aralykda habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan bir näçe döwlet gullukçysynyň tasdiklamagyna görä, ýolötün etrafynyň döwlet edaralaryna gogoçy meýdanlaryny otamak üçin 10 gün bäri 40 manatdan pul ýygnalýar. Ýöne kärindeçiler bu çäräniň potrotçulara hiç bir peýdasynyň ýokdugyny, halky talamak üçin edilýändigini öňe sürýärler. Şol wagtda gorogsyz, garyp daýhanlaryň potrot ýerleri prokuratur işgärleri tarapyndan baharlanýar. Näçe hektar gogoçy, näçe hektar buğday ekilenligi anyklanýar. Ekin gyralaryna kädi, garpyz ekmäge ruhsat berilmeýär diýip potrotçular öňden gelýän deňsizligiň dowam edýändigini aýdýarlar. Bir näçe kärindeçiniň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä, häkimlik işgärleriniň potrot ýerine mekkejogon, ýorunja arpa, dary we beýlek ekinler ekilýär. Gogoçy ekilmeli 10 hektar ýeriň 5 hektaryna gogoçy galan, 5 hektaryna başga zat ekselerem olara zat diýilmeýär. Ýurtda deňlik, adalet bolmasa daýhançylyk kärimi taşlap daşary ýurtlara gitmek hyýalymyň gün-günden artýanlygyny aýtmak isleýärnip Azatlygyň söhbetdeşleriniň biri aýtdy. Türkmen häkimetleri o huzurlugyny dören ýagdaý boýunça resmi düşündiriş bermeýärler. Daýhanlaryň garaşsyz metdugatyň üstü bilen eşitdirmek isleýän reallyklaryny görmezlige salýarlar.
Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 15-nji maýda Türkiýanyň paýtagty Ankarada Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duýsuşmaga garaşjakdygyny aýtdy. Şeýle-de ol bu duýsugy diňe Putiniň kut özü bilen ýüzbeýüz duýsuşmak isleýändigini we onuň ýerine başga Rus resmiýetleri bilen gepleşmejekdigini ma'lum etdi. Zelenski 13-nji maýda Kiýewde jurnalistlere beren beýanatynda häzirki wagtda ýakyn gündogary tapar edýän Amerikanyň prezidenti Donald Trump hem bu gepleşiklere çagyrandygyny aýtdy. Aktam we Ukrainanyň Ýewropaly hyzmatdaşlary ikinji jahan urşundan bäri Ýewropada dowam edýän iň uly we gany konflikt bolan bu urşy tamamlamagyň ýollaryny gözleýärler. Saudi Arabistany bilen taryhy ýalaşyklary gol çekinenden soň Riyadda çykyş eden Trump, Türkiýede geçiriljek bu gepleşikleriň ören gowy netijeleri berip biljekdigini aýtdy. Trump'ın sözlerine göre Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio Ukrainadaky urşy tamamlamak boýunça Türkiýedäki gepleşiklere gatnaşjak ýokary derejeli Amerikan resmiýetleriniň arasynda bolar. Emma Zelenski haýtydyr bir ilerlemäniň bolmagy üçin Putiniň bu duýşuklara gatnaşmalydygyny açyk aýtdy. Men hut Putin bilen o katyslyklary betetmek barada gepleşik geçirmeli. Sebäbi bu barada diňe ol karar berip biler dip Zelenski aýtdy. Ol eger Rus lideri duýsuň ilkinji meýillestirilen ýeri bolan Stambuly gitmäge karar berse, onuň bilen sol ýerde duýsuşmaga taýýardygyny bellidi. Egerde Putin o katyslyklary betetmäge taýýardygyny aýtsa, bu ursy tamamlamagyň ähli sertlerini ara alyp maslahatlaşmaga ýol açar dip Zelenski sözüniň üstüne ýetirdi. Dinç günleri Putin 15-nji maýda Stambulda gepleşik geçirmegi teklip etdi we Zelenski bu teklifi kabul etdi. Emma Kreml Rus lideriniň gatnaşjakdygyny entek tasdiklamady. Kremliň metbuat wekili Dmitri Peskov Moskwada jurnalistler bilen söhbetdeşliginde prezident zerur hatap eden wadyna biz bildiriş ederiz diýdi we Russiýanyň gepleşiklere taýýarlyklary dowam etdirýändigini bellidi. Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli diplomaty Kaja Kallas 13-nji maýda Putin bu duýşuga gatnaşmaga het edip bilmedi. Sebäbi Russiýa açyk ýagdaýda oýun oýnaýar we wagt utmagy tinanşar diýip pikirini aýtdy. Olar Russiýa paraçylyk bilen gyzyklanmaýar. Olar henizem Ukrainany bombalaýarlar. Paraçylyk bilen gyzyklanan bolsalar, edil şu wagt bu hüjümleri bet edip bilerlerdi diýip Kallas Kopenhagende geçirilen Demokratiýa sammitinde jurnalistlere aýtdy. Amerikanyň metbuatynyň maglumatlaryna görä, Trump'ın ýokary derejeli wekilleri Steve Witkoff we Kit Kellogg gepleşiklere gatnaşmak üçin Stambuly giderler. Rubio bolsa NATO'nyň daşary işler ministrleriniň duýşugyna gatnaşmak üçin Türkiýede bolar we sol ýerde Ukraina bilen bagly gepleşiklere hem gatnaşar. Geçmişde Putin Zelenskiň kanunylygyna sorag bildiripdi. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 12-nji maýda Türkiýanyň daşary işler ministri Hakan Fidan bilen Putiniň öňkü dinç gününde öňe süren Kiýew bilen göni gepleşik geçirmek baradaky teklifini ara alyp maslahatlaşdy diýip Russiýanyň daşary işler ministrligi habar berdi. Meýillestirilen göni gepleşikler Russiýanyň 2020-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy doly girimli çudusundan soň iki tarapyň arasynda sol ýylyň martyndan bäri geçiriljek ilkinji göni duýşuk bolar.